23-nji maýda Türkmenabadyň merkezinde uly basysly suw geçirjiginiň ýarylmagy netijesinde tutuş şäherde 12 sagatlap agyz suwy kesildi. Duşanbe günü ýer saat 6-larda Türkmenabadyň ýasasy bir tarap Türkmenistan şaý ýolunyň ugrundaky 800 diametrlik suw trubasy ýaryldy. Bu sebäpli agyz suw edarasy tutuş şäheriň suw biçinçiligini kesdi. Mektepler, çağılar, baglary, hassaxanalar, zawod, fabriklerdagy agyz suwundan doly mahrum boldy. Diýip Türkmenabadda ýaşaýjylaryň biri 23-nji maý güni gisli kabarçymyza gurrun berdi. Howpsuzlyk aladalar sebäpli şahsiýetini aýan etmezligini soran söhbetdeşimiz suwuň duýdansyz tas ýarpy güni kesilmegi rahatlaryň durmuşyna hem yaramaz täsir ýetirendigini aýtdy. Ol adatça şäheriň agyz suw edarasynyň durly awatlaş işleri sebäpli suwun kesiljekdigini birnäçe gün öňünden duýdurýandygyny, bu ýagdaýlarda öňünden taýýarlyk görmäge mümkinçilikleriň hem bolýandygyny belledi. Bu gezek öňünden ätiýaj edip suwdan doldurup bilmedik. Nahar tebiği hajatlar ýaly derowluklar, gojalykları gaty kyn güne saldy. Bu sebäpli çağalar bagynda hem perzendim kadaly iýmit edinip bilmedi. Diýip 40 ýaşlaryndaky öý gojalykçy aýtdy. Türkmenabadyň demirgazygyndan şäheriň gün ortasyny tä aeroportu çelini uzayan itaatçy suw geçirjiginiň ýarylmagynyň sebäpleri barada Sewitin häkimliklerinden maglumat almak başartmady. Emma anonimlik sertinde söhbetdeş bolan ýerli hünärmenleriň biri uzynlygy 30 kilometr goly bu turbanyň çekilenine eýýäm 20 ýyldan hem aşy wagtyň bolandygyny, şol sebäple de onda häli sindi ňatazlyklaryň ýüze çykýandygyny, köçeleri suw basýandygyny aýtdy. Ol prezidentiň Sewit edýän saparlarynyň dowamında hem turbanyň birden duýdansyz ýarylmagyndan huwatir edip, onuň batyşynyň petildilýändigini we netijede şäheriň çetki sewitlerine suwuň asla barmaýandygyny anyktady.